İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Men sizin şuunki programma qoşulup bilýänigide öğrenşat. Men her sapar şu telewizýanya üstü bilen duşmada sabırsızlyk bilen garaşýan. Men esasy maksadym şu programmalaryň üstü bilen sizi ruhu taýdan ruhlandyrmak. Geçen gepleşigimizde biz ýadyňyzda bolsa günäden üstün bolmak barada käbir aýatlary sizin bilen seredip geçdik. Eger şu temada şu okan bölümlerimiz barada, şoňa görä sizde soraglar bolsa, maňa hökman şu programmaň ahyryny görýän elektron poçta üstü bilen hat ýollap bilersiňiz. Şeýle hem eger sizde dilekler bolsa, şonu hem elektron poçta üstü bilen maňa ýollap bilersiňiz. Biz sizin üçin dilek etmäge taýýar. Men ýene-de şuunki gepleşigimde günäden üstün bolmak bilen dowam etmekçi. Täbäbi biz bilýäs, şu dünýäde tendäki ýaşaýyşda bizde şu günä bilen dyrjaşma bolýar entegim. Biz ruhy taýdan Isa Mesih'in üstü bilen täzelenip, ýöne tenimizde, insan tebigatymyzda şu tenne entekim biz günä bilen günnelik durmuşymyzda şol bir bökdönçlük bolýar. Ene geçen gepleşikde men näme diýipdim? Hakyky İsa iman etýärler içki taýdan ütgäp bilýär. Ene şu barada biz 2. Korintoslar kitabynyň 5-nji babynyň 17-nji aýatyna seredip geçipdik. Şu ýerde Pawlus bir näme diýer? İsa'daky täze durmuş barada. Şoňa görä kim İsa Mesih'e degişli bolsa, ol täze yaradylışdyr. Könüsi geçip gitdi, indi täzesi geldi diýär. Ene Pawlus bize şu ýerde öňkü siz adam ataň nesline göre şol günäli tenne ýaşaýardyňyz diýär öňkü köni durmuşyňyzda. Ýöne şu wagt siz İsa iman etýän bolsaňyz, İsa degişli bolsaňyz, onda siz täze yaradylış diýär. Siz indi öňkü köni durmuşyňyza göre ýaşamaýaňyz. İsa'daky täze durmuşa göre, o mukaddes ruhunyň bize ýol görkezişine göre biz gündelik durmuşymyzda şeýle ýaşaýar. Köni zatlar geçdi diýär, indi täzesi geldi. Biz şu täze durmuşda ýaşamaga Pawlus bizi çagyrýar. Soň ýene-de biz başga bir aýada da seretdik, o ýerde imanlaryň Hudaýyň çağalardygy barada gurun etýär. Biz şol Hudaý tarapyndan doglan, ruh tarapyndan doglan dygmydy görkezýär. Bu Yohanna kitabynyň 1-nji babynyň 12-nji 13-nji aýatlaryna diýär. Ol özüni kabul edip, adyna iman edenleriň hemmetine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi. Olar ne ten, ne insan isleginden, ne de er howusynyň dogulupdylar. Olar Hudaý tarapyndan doglan perzentlerdir diýär. Ene biz şu ýerde görýär, öz günnelik durmuşymyzda bizde şol günä bilen problema bolanda biz özümiziň kimdigimizi ýatlatmaly. Biz Hudaýyň çağalary. Şoň üçin biz Hudaýyň mukaddes bolşýaly, mukaddes ýaşamaly bolýar. Ene biz Hudaý tarapyndan doglan perzentlerdir. Şoň üçin biz Hudaýa degişli, şoň ýoluny degişli biz şeytanyň ýolundan ýüremeli däl şeýle ýagdaýda. Edil Hudaýyň çağalary hökmünde biz hereket etmeli. Ene siz öz yerdäki ene ataňyz barada pikir edin. Elbetde siz şolara hormat goýmak isleýäňiz. Hemem şolara meňdeş bolmak isleýäňiz, şeýle dämi? Edil şoňa görä-de Yohanna kitabynyň 1-nji babynda şu ýerde biz imanlar, İsa iman etýärler Hudaýyň çağalar diýär. Biz şoň üçin hem şol öz gökdäki atamyza Hudaýyň häsiýetine görä hereket etmelidigimizi bize öwretýär şu aýatlaryň üstü bilen. Men ýene-de şu gün
Rimler kitabının 8. babının 1-15 ayetlerini siz bilen yine de okap geçmekçi. Biz geçen gepleşigimizde şu ayetler bilen tamamlapdyk. Ene şu bölümde Pavlus bize gatı köp zatları öğretdi. Ene şunu şol İsa Mesih'e iman etdiýärleriň mukaddes ruhu göre yaşamalydygyny Pavlus bize matlagat berýär. Mukaddes ruh nerede yaşaýar? Elbette İsa Mesih kalbymyzda kabul edenmeden soň ol biziň kalbymyzda yaşap, biziň günlük durmuşymyzda günäden üstün bolup yaşamaga, şeýle hem Hudaýy hoşal etýän ýagdaýda yaşamaga bize kömek etýär. Biz şonu öz güýjümiz bilen etip bilmeýäs. Bu mukaddes ruhuň gudratynyň üstü bilen şeýle yaşamak mümkin. Günäden üstün bolup yaşamak bizim üçin mümkin bolýan ekeni. Gelin häzir bilelikde yine de Rimler kitabynyň 8. babynyň 1-15 ayetlerini bilelikde okap geçelim. Şeýlelikde İsa Mesih'e degişli bolarlar inni asla hüküm edilmez. Sebebi yaşayış berýän mukaddes ruh meni İsa Mesih arkaly günäniň we ölümiň ygtyýaryndan azat etdi. Musanyň kanuny insan höwüslerimiziň höttüsinden gelip bilmänseň bizi halas edip bilmedi. Kanunyň başarmadyk işini Hudaý amala aşyrdy. Hudaý dünýädäki günä sebäpli öz ogluny bir günäkär insan kimin berdi de ol arkaly günäni höküm etdi. Hudaý muny kanunyň adalatly talaplarynyň bizde berjäy bolmagy üçin amal etdi. Şullukda biz inni insan höwüslerimize göre däl de mukaddes ruhu göre yaşaýar. Çünki insan höwüslerine göre yaşaýarlar, bu höwüsleriň oňlayan zatlar barada pikir etýärler. Mukaddes ruhu göre yaşaýarlar bolsa, onuň oňlayan zatlar barada pikir etýärler. İnsan höwüslerinden döreýän pikirler adamy ölüme eltýär. Mukaddes ruhdan döreýän pikirler bolsa, yaşaýyş we parahatlyk berýär. İnsan höwüslerinden döreýän pikirler Hudaýa düşmandyr. Sebebi olar Hudaýyň kanunyna tabin däldir. Aslynda tabin bolmagy başarýan hem däldir. Şonuň üçin insan höwüslerine göre yaşaýarlar Hudaýyň göwnünden turup bilmez. Eger Hudaýyň ruhy dogurdan kalbyňyzda mesken tutan bolsa, siz insan höwüsleriniň ygtyýaryna dälsiňiz. Siz mukaddes ruhyň ygtyýarynasyňyz. Kimde Mesihiň ruhy bolmasa, ol Mesih'e degişli däldir. Eger İsa Mesih kalbyňyzda mesken tutan bolsa, onda günä zerarly ölmeli bolsaňyz da, mukaddes ruh size yaşaýyş berer. Sebebi siz Hudaýyň huzuruna aklanansınız. Eger İsa Mesih'i ölümden dirildiğinin ruhu kalbinizde yaşayan bolsa, onda ol kalbinizde yaşayan öz ruhu arkaly İsa Mesih'i dirildişi ýaly sizin de pany teninizi ölümden dirildir. Şoňa görä de eýde bollar. Bizini insan höwüsleriniň talaplaryna görä yaşamaga borçly däldir. Eger siz insan höwüsleriniň talaplaryna görä yaşasaňyz ölürsiňiz. Emma insan höwüsleriniň yaman işlerini mukaddes ruhyň güýji arkaly ýok etdiňiz, ýaşarsyňyz. Sebebi mukaddes ruhy erýärler Hudaýyň perzentleridir. Hudaý bize öz ruhuny berdi. Ene şeýerde görüşimiz ýaly Pavlus bize mukaddes ruhy görä ýaşanna näme bolýar? Teni görä ýaşanmada näme bolýar? Şu zatlar barada bize jekmejek görkezýär. Men ilki şu bölümü okamna bu bana şol İsa'daky täze durmuşymny köp kömek etdi. Aňyma barlamaga, kalbymy barlamaga, hem öz garaýşymy, hereketimi, pikirlerimi hemişe barlap, şol men pikirlerim, hereketlerim, agdymdan çykýan sözler, şu mukaddes ruhy görä ýaşaýşa gawat gelýärmi ýa-da günäli tennäki ýaşaýşa gawat gelýärmi? Men öz insan höwüslerime görä ýaşaýanmy ýa-da Hudaýy hoşal etmek üçin ýaşaýanmy diýen şeýle soraglary jogap tapmaga bana uly kömek etdi. Ene bärde bize Pavlus açaçan görkezýär. Şol iki durmuşyň tapawdyny. İnsan höwüslerimize görä ýaşanna näme bolýar? Hemem mukaddes ruhy görä ýaşanmada näme bolýar? Şular barada biz anyk görýär. Ol şeýle hem bize ilki şu 8. babyň 1-nji aýatyna näme ýatlatýar bize? Gaty wajyp zady Pavlus ýatlatýar. Eger diýe
Pavlus size yüzleniyor. Siz İsa Mesih'e değişli bolsanız diye asla hüküm edilmersiniz diye. Ne için? Bu yerde näme diýdi? Sebebi İsa Mesih şol haçta ölenni bizi günahnyň hükmünden azat etdi. Ol biziň gelecekde etjek günahlarymyzy eýem öňünden töledi. Hem şu gün günlük durmuşymyzda etýän günahlarymyzy. Öňkü geçen döwürdäki eden günahlarymyzyň hem üstüni örtdi. Şolaň günahň mudduny İsa Mesih öz janyny haçta bermek bilen töledi. Şoň üçin hem İsa Mesih bärde diýe şol İsa Mesih hüküm etmedi özüne iman etýärler diýe. Biz günah etsek şu günkü durmuşymyzda da diýeli siz İsa Mesih'e inanýaňyz. Ýöne käwat belki pikiriňizde hem kalbyňyzda günah edilýär. Şonu siz 1-nji Yohanna kitabynyň 1-nji babynyň 9-njy aýatyna görä öz günahyňyzy boýuna alyp Hudaýyň öňünde hawa Hudaý men öz kalbymny ýa-da aňymny, pikirimni sana garşy günah etdim. Hemem şol kim barada erwet pikirden bolsaňyz, şol gyýyz bolsun, oglan bolsun, şoňa görä-de günah edeniňiz boýun alsaňyz, şol 1-nji Yohanna 1-nji bab 9-njy aýatda diýe, günäňiz boýun alsaňyz, Hudaý siziň ähli günahlarynızı başlamaga taýar diýe. Ene haçan biz Hudaýyň öňünde günah eden bolsak, men günäli, men nadogry iş etdim, men bunu boýun alýan. Maňa günah etmedlige kömek et. Diýip şoň öňünde ödümidi peseldip Hudaýyň huduryna şeýle gelsek, ol hemişe biziň günämizi başlamaga taýar. Ýöne ol biziň şol bir günäni gaýta-gaýtalap oturmagymyzy islemeýär. İsa Mesih'in özü şu dünýä gelip ýaşap, durmuşyň nähili kyndygyny gördi. Ol siz bilýäňiz Ýewreýler kitabynyň 4-nji babyna özüňiz seredip bilýäňiz, şu ýerde İsa Mesih'in günahsız bolsa da hemme taraplayın sinag edilendigi barada gurrun etýär. İsa Mesih'in özü her taraplayın sinag edilendigi sebäpli biziň goşuklygymyza ol gowy düşünýär diýär. Şoň üçin hem diýär 4-nji bab 16-njy aýatda şol İsa Mesih'in biziň günah bilen söwüşmede şol şu dünýä gelip ýaşap özü baştan geçirenligi sebäpli ol bizi düşünýär. Şoň üçin hem biz günah edilende Hudaýyň merhamet taxtyna edermellik batyrgaýlyk bilen hem ynam bilen ýakynlaşyň diýär. Okaň özüňiz Ýewreýler kitabynyň 4-nji babyny. Şo ýerde görürsiňiz. Şonu diýesiz, Hudaýyň merhamet taxtyna edermellik hem güýçli ynam bilen ýakynlaşmak bilen merhamet tapýaňyz diýär. Haçan size kömek gerek bolsa, mätäçlik wagtyňyzda Hudaýyň merhamet taxtyna iman bilen gelmek bilen merhamet taparsyňyz diýär. Batyrgaýlyk bilen gelmek demek bu gorku däl. Kalbyňyzda Hudaýyň merhamet taxtyna ýakynlaşana gorku bolmaly däl. Sebäbi biz köplenç biz günah eden bolsak pikir etýäs, ay Hudaý meni şu wagt gowy görmeýär, men nädip oň ýanyna bara oňa ýüz tutoýyn, nädip oň merhamet taxtyna ýakynlaşaýyn diýip sizde de şeýle pikir bolýanlar. Ýöne bu şeytanyň pikirleri. Şeytan bize Hudaýa ýakynlaşmagymyzy islemeýär. Hudaý biz günah edemidi özüne tarap algamagymyzy isleýär. Sebäbi Hudaý şu wagt İsa iman etýärlere seredenne ol bizi gönü bize seretmän eýsem şol İsa Mesih'in eden işiniň üstü bilen bize seretýär. Şeýle etmek bilen biz Hudaýa sag bol. Şol İsa Mesih'i ýollap bizi günäň hökmünden halas edeniň üçin sag bol. Men şu wagt seň merhamet taxtyňa öz gowy eden işim derarly ýa-da gowy etmedik işim derarly ýakynlaşmaýan. Men seň merhamet taxtyňa İsa Mesih'in haçta ölüp meni günäň hökmünden azat edenligi derarly şol ýol açylanlygy sebäpli men seň merhamet taxtyňa ýakynlaş bilýän. Diýip biz şeýle Hudaýa ýakynlaşýar. Sebäbi Hudaýyň söýgüsi siz näme gowy iş edenen bolsaňyz, näme erwedi iş edenen bolsaňyz Hudaýyň söýgüsi oňa bagly däl. Hudaýyň bize bolan söýgüsi şol biziň İsa Mesih'in eden işine bolan imanymyzy arkaly. Ol bizi şoň söýgüsi hiç açan ütgemeýär. Hudaýyň gözüňde iň esasy zat biziň üçin İsa Mesih'in üstü bilen amal berjaý hem ene bizi üpçün eden şu planyny kabul etmegimizi isleýär.
Ol şu wagt bide biziň kalmada seredene de öz ogly biziň kalmada ýaşaýan itametik görýär elki bilen. Şoňa seretýär. Biziň näme etdik, näme etmedik oňa seretmeýär. Hudaýyň söýgüsü hiç açan ýatdan çykarmaň. Günah edeňizde şeytan bide sen günah ettin, Hudaýyny seni gowurmaýar, Hudaý söýmeýär diýip şeýle pikirler berýär. Ýöne bu Hudaýyň pikirleri däl. Hudaýyň mukaddes sözü diýär. Hudaýyň söýgüsi biziň üçin hiç açan ütgemeýär. Ol şertli söýgü oň söýgüsi. Hudaýyň söýgüsi insan söýgüsi ýaly bir gowy zadetde gowy görýän, erwet zadetde erwet görýän. Hudaýyň söýgüsi insanyň söýgüsi ýaly däl. Biziň söýgümiz hemişe şertli. Ýöne Hudaýyň söýgüsi şertli söýgü. Günah etdiňmi sen? Merhamet taýtna edermellik, batyrgylyk bilen güýçli ynam bilen ýakylaş. Güýçli ynam nämede? İsa Mesih hem yol açdy. Biziň günahlarymyz üçin öz janyny berdi, şeýle etmek bilen biziň üçin Hudaýyň merhamet taýtyna arkaýyn ýakynlaşmak üçin yol açdy. Näme bu gudrat? Şu wagt öz durmuşyňyzda siz nähili? Günahda ýaşaýaňyzmy? Günah edemizde kalmada gorkuda aralaşýar. Hem kalmada rahatlyk hem ýitýär. Şu zatlar biz bilýär Hudaýdan daşlaşýanymy. Men şunu bilýän sebäp men öz durmuşymna köplenç şu dünýädäki zatlara ünt beremne Hudaýdan daşlaşýan. Sebäbi insan howsleri Hudaý bilen gatnaşmada täsir etýär. Ýöne men Hudaýyň mukaddes ruhyna görä ýaşadym. Hemişe kalbym barlap mukaddes ruh. Men saňa öz kalbymda ýol berýän, aňymda ýol berýän. Sen men durmuşymy kontrollyk et diýip ýaşasak, şonu biz rahatlyk tapýar. Şonu Hudaý bilen gatnaşmada taýlaşykly gatnaşyk bolýar. Ene Pawlus bide şol ikisiniň tapawyny gowy görkezýär. Mukaddes ruha görä ýaşamak hemem insan howslarymyza görä ýaşamaklygy. Ene bärde häzir seretip geçeliň. O näme etdi? Hudaý dünýädäki günah sebäpli öz ogluny bir günahkar insan hökmüne iýerdi de ol arkaly günäni hökm etdi. Hudaý muny kanunyň adalatly talaplarynyň bizde bir jaý bolmagy üçin amal etdi. Şollukda biz inni insan howslarymyza görä däl de mukaddes ruha görä ýaşaýardy. Ene Pawlus bide şonu ýatlatýar. Eger siz İsa Mesih'e iman etýän bolsaňyz, şunu ýatdan çykarmaň. Siz mukaddes ruha görä ýaşaýaňyz. Insan howslaryňyza görä däl. Siziň İsa Mesih'däki ýaşaýyşyňyz täze ýaşaýyş diýär. Täze ýaşaýyşda biz günah etmek islemeýär. Ene 5-nji aýatda Pawlus ýene şeýle diýär. Çünki insan howsuna görä ýaşaýarlar. Bu howslaryň oňlaýan zatlary bar diýip kiretýärler. Mukaddes ruha görä ýaşaýarlar bolsa, onuň oňlaýan zatlary barada pikir etýänler diýär. Ene siz şu wagt öz durmuşyňyzy aňsatlyk bilen barlap bilýäňiz. Öz kalbyňyzy barlaňyzda siz oýlanyň şu wagt näme barada aňyzda köp pikirler etýäňiz. Insan howslaryna görä ýaşaňyzda şol insan howslarynyň oňlaýan zatlary barada pikir etýäňiz diýip Pawlus. Siz şu wagt insan howslarynyň oňlaýan zatlary barada sizde pikir barmy ýa-da siz mukaddes ruha görä ýaşap mukaddes ruhyň oňlaýan zatlary barada pikir etýäňizmi diýär. Oýlanyp görüň şu zatlar barada öz durmuşyňyzda. Näme siziň aňyňyzy ilki eýeleýär? Şu dünýä zatlarymy ýa-da mukaddes ruha degişli bolan zatlar barada, Hudaýa degişli bolan zatlar barada pikir etýäňizmi? Ene şol ikisiniň arasynda güýçli tapawut bar. Mukaddes ruha görä ýaşasak elbetde biz günah etmekden Hudaý bize mukaddes ruh kömek etýär. Ýöne insan howslarymyza görä ýaşamyzda bizde gorag ýok. Onu biz tene görä ýaşap, şu tenimiziň isleglerini bir jaý edip otyrys. Şeýle etmek bilen biz öz tenimize gul bolup otyrys. Ene şol gaty wajyp şu zatlary ýatlamak. Yine Pawlus 6-njy aýatda näme diýär? İnsan howslarynyň döreýän pikirler adamy ölüm eltýär. Mukaddes ruhdan döreýän pikirler bolsa ýaşaýyş we parahatlyk berýär. Açyçan bize Pawlus aýtýar. Eger siz öz durmuşyňyzda insan howslarynyň döreýän pikirler bolsa, şol pikirlerde ýaşaýan bolsaňyz, oň soňy ölüme eltýär diýip Pawlus bize şeýle duýdurýar.
Eger diýsen şol mukaddes ruhdan döreýän pikirler bolsa, şoňa görä ýaşasaň onda sizde ýaşaýyş hem rahatlyk bolýar, parahatlyk bolýar. Hudaý bilen gatnaşyňyzda şeýle birek-birege bolan gatnaşyňyzda kalbyňyzda rahatlyk bolýar, hem sizde ýaşaýyş bolýar. Ene bärde şol öz insan höwütlerinden döreýän pikirlere görä ýaşasaň soň ölüme eltýär diýmegi, bu ruhy taýdan ölüm. Öz şol insan tebigatymyzyň isleglerini berjaý etmek bilen bizde hiç ili kalbymyzda boşluk bolýar, rahatlyk ýok, ruh taýdan ölüm barada gurrun etýär. Yine de Pavlus bide gaty bir wajyp zady ýatlatýar 7-nji aýatda şol insan höwütlerindäki şoňa görä ýaşamak şeýle pikirler näme etýär diýär. İnsan höwütlerinden döreýän pikirler Hudaýa düşmandyr. Sebäbi olar Hudaýyň kanunyna tabin däldir. Aslynda tabin bolmagy başarýan hem däldir. Şonuň üçin insan höwütlerine görä ýaşaýarlar Hudaýyň göwnünden turup bilmez diýär. Gaty wajyp hakykatlar biz bärde görýär. Eger şu wagt biz öz insan pikirlerimizde, insan höwütlerine görä ýaşasak, onda biz Hudaýyň göwnünden turup bilmeýär. Hudaý hiç açan hoşal etip bilmeýär. Yine de bärde näme diýär biz şol insan höwütimizden döreýän pikirler Hudaýa düşman. Ýöne mukaddes ruh tarapyndan döreýän pikirler Hudaýa ýol açýar. Biziň Hudaý bilen degimizi görkezýär. Ene şu arada 9-njy aýatda diýär Pavlus, eger Hudaýyň ruhy dogrudan da kalbyňyzda mesken tutan bolsa, siz insan höwütleriniň ygtyýaryna dälsiňiz, siz mukaddes ruhyň ygtyýaryndasyňyz. Kimde Mesihiň ruhy bolmasa, ol Mesihe degişli däldir diýär. Wajyp zatlar görýär şördede. Siz şol öz insan höwütleriňizde görä ýaşamaýan bolsaňyz, aňyzda, kalbyňyzda esasy maksadyňyz Hudaýy hoşal etmek, Hudaýa şöhret getirmek, hem mukaddes ruhy hemişe ýol görkezmäge. Men saňa tabellikde ýaşaýan diýip şeýle ýaşasak, onda diýet mukaddes ruh, siz mukaddes ruhyň ygtyýaryna, mukaddes ruhyň kontrollatygyna ýaşaýaňyz diýär. Eger sizde Mesihiň ruhy bolmasa, onda İsa Mesihe degişli däl diýär. Şol mukaddes ruh biziň kalbymyzda İsa Mesihi kalbymyzda kabul edenmizden soň gelip ýaşap başlaýar, ile dämi? Yine de 10-njy aýatda Pavlus şeýle diýär, eger İsa Mesih kalbymyzda mesken tutan bolsa, onda günä zerarly ölmeli bolsaňyz da, mukaddes ruh size ýaşaýyş berer. Sebäbi siz Hudaýyň huduryna aklanansyňyz. Eger İsa Mesih ölümden dirildiğinin ruhi kalbinizde yaşayan bolsa, onu ol kalbinizde yaşayan öz ruhu arkaly İsa Mesih'i dirilşi ýaly. Tidin de pani teninizi ölümden dirildir diýär. Ýöne kuýjy bärde. Okuýat şeýle hemme düşnükli. Gizli dat ýok. İsa Mesih sizin kalbinizde mesken tutýarmy diýär Pavlus. Eger ol tutýan bolsa, onu mukaddes ruh size ýaşaýyş berip otyr. Bärde günä zerarly ölmeli bolsaňyz hem diýe mukaddes ruh size tende şeýle günä zerarly ölmeli bolsaňyz hem ruhuňyzda siz täzelenip otyrsyňyz. Mukaddes ruh size ýaşaýyş berýär. Eger İsa Mesih özüne iman etdi bilen sizin kalbyňyzda ýaşaýan bolsaňyz diýär. Sebäbi bärde Pavlus bide burada diýatlatýar, mukaddes ruh ýaşaýyş berýär, sebäbi siz Hudaýyň huduryna aklanyňyz diýär. Hudaý şol öz ogly İsa Mesihiň haşda eden işiniň üstü bilen bizi aklady, ene biz şonu görýär. Ene 10-njy aýatda näme diýär Pavlus? Size şeýle ýüzlenýär. Şoňa görä ey dogalar, biz insan höwütleriniň talaplaryna görä ýaşamaga borçly däldir. Eger siz insan höwütleriniň talaplaryna görä ýaşasaňyz ölürsiňiz. Emma insan höwütleriniň yaman işlerini mukaddes ruhyň güýji arkaly ýok etseňiz, ýaşarsyňyz. Sebäbi mukaddes ruhy erýärler Hudaýyň perzentleridir diýär. İnsan höwütlerine görä ýaşasaňyz soň ölüm eltýär. Pavlus ýene de şonu ýatda otyr. İnsan höwütleriňize görä ýaşamaň diýär. Endi mukaddes ruhy görä ýaşaň. Eger sizde entegem şol insan höwütleriniň yaman işleri barada
kıyınçılık bolsa, entegem şu yaman işleri etmek isleyen bolsaňyz näme diýe? Goý, mukaddes ruhun güýji tede kömek etsin diýe. Mukaddes ruhun güýji bilen şol siz insan höwetlerini ýok etip bilýäňiz diýe. Mukaddes ruhun güýji arkaly şolary ýok edip şeýletmek bilen siz Hudaýda ýaşap bilýäňiz, hem rahatlyk tapýaňyz diýe. Täbi mukaddes ruhy erýärleň hemmesi Hudaýyň perdentleri. Ene ol Pavlus bide şu hakikatlary ýatlady otýar. Eger mukaddes ruh sizde bolsa, onu siz insan höwesleriniň ygtyýaryna bolmaýaňyz. Mukaddes ruh size kontrolluk edip bilýär. Hudaýyň huduryna biz nähili şol Hudaýa hormat goýmak ýagdaýyna şu gorkuda ýaşamaly. Hudaýyň öňünde bärde negativ gorku däldi, Hudaýy hormatlaýar. Şu manyda gelýär bärde. Hem biz öz şol halat bolmak üçin nähili işleri amal etdi. Yani şolaram görýär. Biz öz güýjümizde görä hiç zady edip bilmeýäs. Diňe Hudaý bize güýç berýär her bir zady etmekde. Şu barada Filipler kitabynyň 2-nji babynyň 12-nji 13-nji ayatlaryna bize şeýle diýilýär. Hudaýyň huduryna gorka we galpylda gaplanyp halat bolmak üçin ýaxşy işleri amal edin. Çünki Hudaý öz göwünden turýan işleri etmek üçin size gujur gaýrat berip sizdäki işini amal etýär. Ene gaty wajib hakykatlar görýär bärde. Hudaýyň huduryna biz gorka hem galpylda gaplanyň diýe. Bärde şu Hudaýa hormat goýup Hudaýyň öňünde pesbälik bilen ýaşamak diýmekligi aňlatýar. Halat bolmak üçin ýaxşy işler amal edin diýe. Siz bilýäňiz Efesler kitabynyň 1-nji babyna, 2-nji bablaryna Hudaýyň bizi näme üçin yaradanlygy barada aýdylýar. Bizi diýe şol owaldan şol gowy işleri etmek üçin. Gowy işler şu Hudaý mukaddes, şoňa görä bizim Hudaýyň häsiýetine görä ýaşaýar. Şo barada aýdylýar bärde. 13-nji aýatda diýe Hudaý öz göwünden turýan işleri amal etmek üçin size gujur gaýrat berip sizdäki işini amal etýär diýe. Günnelik durmuşymyzda biz şu hakykaty ýatlap ýaşamaly. Hudaý biziň kalbymyzda öz işlerini etýär. Hem bize gujur gaýrat berýär her bir işleri etmekde. Günäden üstün bolmakda da bize gujur gaýrat berýär. Şeýletmek bilen ol biziň kalbymyzda öz işini amal etýär. Ol biziň maksatymyza görä däl-de öz maksadyna, öz gudratyna görä biziň kalbymyzda öz işini amal etýär. Şoň üçin hem siz Hudaýyň güýjüne daýanyň günnelik durmuşyňyzda. Şol günäden üstün bolmakda da Hudaýyň güýjüne daýanyň. Şonu siz onu günäden üstün bolup bilýäňiz. Mukaddes ruha görä ýaşaň. Gynantagan biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene-de endiki gepleşige goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş tag bolun. Senin adında günem yolumda bütün kalbimi sana tapşır.